Essalamu aleýkum dostlar. Harman, nirdesiňiz? Ýagşysyňyz inşallah. Bu şekilde hüwlük dolam ýokdum. Bugün näme, nämeler gerek? Bugün kir ýuwýas, kir ýuwmaly. Nämeler, nämeler bar, nämeler ýok. Bunlara kadar sabun az galypdyr. Lükge alýas. Oý bu şekilde gördüňiz dämi? Bu şekilde kadar sabyny. Bugün e, videomuzun asıl konusu, asıl gepi e, kir ýuwmak däl-de, Urupak şu ýerde Paýlaşaýyn diýende Urupa kişileriň haýatlaryny paýlaşyň Urupa kişileriň haýatlary nirä gelen oňa görä bu wideo o sebäpden boljakdyr. Hawa dostlar, şu wagtda zirzemine geldim. Biraz üst daşary sowuk bolany üçin biraz üstüme bir narsa giydim. Bu ýerde tagsim okatlary görýär. Bir aý tagsim okatlary bar. Bilen nobatymyz taryh 12-de akşam 4-den akşam 7-e çenli alypdyk. Bu şekilde nobat alýarys. Bu ýerde ýaşaýanlar köp bolýar. Bu ýerde soň muny guplaýarys bu şekilde. Nobatymyzy özlerimizden. İçeri giriyoruz bu yerden. Bu şekilde video dogalaýyn diýdim. Urupanyň ýaşan zindegilerini gupla eken dostlar. Açary da goýdy. Açary. Zirzeminde biraz sesim farkly gelýändir. Gördüňmi? Bu tarap garaňky görünýär. Ýöribersek biraz açylýar bu tarapdan. Gürpleri ýanýar otomatik. E, açar açmak kıyamet boldy. Açar açmak kıyamet boldy bir yerden. Mhm. Hop, nobat nobatyna getirip goýalym ine. Gürpbe otomatik ýanýar bu yerden. Bu şekilde. Hop. Hop nobat nobatyna. Işige bekläýin. Bu ýerde töwelli tüm bar. Hawa bu ýerde bir rakam e, kir maşynlar bar. Iki tane kir maşyn bar. Birine ak bolan e, reňleri goýýas, birine gara bolan reň berýär. Ak bilen garany garyşdyramyz ýok. Sesiň ýaňky ýok. Sesiň Soň bir ýerlerde bir bir maşyn bar bul gurt diýýär. Aýlanyp aýlanyp gurt diýýär. E, bu tarapdan bir öý bar. Asly gurýan ýer bu tarapy. E, bu tarap gurup ýanda. E, bu tarapda bir an näme diýär? El bilen ýorýanak Haly. Haly närseler bolsa bunda ýuwýarsyňyz eliňiz bilen gurtýar. Bu şekilde. Mysal näme men diýär bu? Tabyta men diýär diýär. Adam ölüp bile ýuwýarsyň ki. Şo men diýär. Adam gorkdy adam. Ölümden näçe gorkýas? He, grup ýan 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 grup. Ýanly grup. Asyl gurtdan ýer bu tarap. Bu çäläň dostlar. Bu şekilde çäläň değil mi? Issyk şamal urýar bu ýerden. Deňizde pekko bar. Asyl gurtdan ýer bu ýerde. Bu şekilde gurtýas. Uçurdum muny. Ee, bu şekilde bir yerde bir de kameramı bir yere koyayım. Hawa dostlar, Avrupa'da ee, kamerany nerede koysak bir yerde koyayım. Urupada kir ýuwmak ýani Afganistanda enem dagy aýtdy oglum kir nädip ýuwýarsyňyz diýip köp pikir etýär ama bu tarapda ýaşam köp parkly ýani Urupa şu ýerde ýaşam. Bir ýerde biran dostlarymyz aýdan bolar Ali öwünýär diýip. Men öwündigim däl, sizlere bir mysal berýän. Ýagny bir närseleri düşüniň, pikir ediň. Bu kişiler nä zindegide ýaşaýar, Afganistanda bizler näme üçin ýaşaýarys? Ne sebäpden ýaşaýarys? Muny düşüniň. Bu kişiler nädip öňe giden? Bu kişiler Afganistandan, taryhlaryny okup gördüm, Afganistandan beterdi ýagny. Ilim bilen, ilim, hemmesi ilim, sowatlyk bilen, basowatlyk bilen. Muny gurşan, muny gurşan, hiç gurşan ýok. Men ýaly bir adam gurşan. Muny asan eden işleri. Günbe-gün asan etýär. Muny men gurşam ýok. Ýani ýene bir gurşan insanlar bar. Bu şekilde ilimli insanlar haýyş etýän hemmäňizden. Ýani eneler bolsun, atalar bolsun gelejegimiz üçin Ilimli edeliň, bilimli edeliň, düşünjeli edeliň, okuwment bolalyň. Ýeke mul diýem ýok. Işlerimiz rahat bolýar gün-günden. Soň aýtýar-da, haryjyň närseleri biraz zar-da diýýärsiňiz. Amma muny näme üçin pula satyn alýarsyňyz? Pul berip alýarsyňyz zar bolmasaňyz, işi rahat etjek bolup. Näme üçin öýleme urşa bilemiz ýok. Muny men ýaly ynsana urşan. Ho dostlar, bula mesajym bolsun. Bu ýerden bular biraz işim köpeljek. Biraz titise taýlamasam işim köpeljek. Hawa dostlar, çäläň etdik. Işimiz halas boldy. Birazdan otagda gepleýän. Video şeýle kesýän. Sag boluň dostlar. Hawa dostlar, sesim de ýaňkyk ýaňkyk gelýär. O sebapdan Hudaýaryň etýän video bu ýerde bolandyr. Munça mesajym. Urupak şurada bularda goýun daşarda gar bar. Gar bar. Ha! O! Zirzemin-dä. Tekrar çykdy, aýdym aýdaýyn-da. Oý, janym, senden aňra düşüp men mysapyr men. Bu näme aýdym boldy-a? Aşyklyk aýdym boldumy? Weten senden mysapyr men. Oý, bu näme aýdym boldy? Hawa dostlar sag boluň Hudaýaryňyz bu ýerden köp geplemäýin az bolsun saz bolsun wideolar geljekdir ýene köp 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 wideolarym geljekdir dostlar onuň üçin Hudaýaryň etýän sizler bilen ýene-de bu şekilde wideolarym köpräk bolar onuň üçin sag boluň Hudaýaryňyz.